başlan gerek zadınıza çay, kofi hazırlıkçı. Bize bir qara çay. Aha. Senim çay içeceksin. Awa. Yanına dişer Awa. Neyli Tort. sirfle? Tort ne hili. Klubnikal ne? Klubnikal tort. Şuatlıkça bollum. Ezi kakam näme? Kalkan gelene özü saylar da oğlum. Eziden diňe men gana da Ah etdiň. çağa. Seni bir hidiledi vi. Bolle şuatlıkça şolar getireyim. Sağ olun. Başka ne mi yesin ezi saylar ver. Kartoşka fri, pizza. Yok kakam gelsin. Kalkan yok. Yamana kıllılar sen yeme. Bir geç biz verdi. Geldi. Gel. Aha. Oo, kän araşdyrdyň mı? Näme dakat etdiň abi? Tort diýen. Tor diýen. Şemşah sen hiç de dakat etmedin. Sana karıştık. Etme diýdim. Da ýa diýem ýa-da nok. Ende üç zakata da hep. Ay bolya. Onu 3,5 iyi içer. Hava. İyi ver. Çay. Näme ýedi? Kartoşka fri Hava. deydi, pizza deydi. Sen Bolda ne yiyeceksin kalkın. sen? Benim şu zatlardan ya yarın oğlum ne miyse benim şunu yerim. Bolya. Benim ölmüş onda fayda. Görün ne? Kayfa bolya. Bugün şol em bir magazine gire illa. İhtiyara yeni bir kovuş alasın ya. Şemşat ahırdalyk daýma şuna koş. Allah yeni ala öyle. Gerekleştirip. Geyerde mektebine. Burada görün. Şu 15 ursa var abi. Var. Yarın. Şemşat. Baran urca giydim turup. Burada çık yataysın na. Bar hov, şunça vattan bir yatmak koyun bar. Dödüm orta. Bar. Bol ya. Oğlum. Ihtiyarcan. Onun şu da var yatmak bu mu? Ne şu tur yani tur nokta. İşte mi? Tur ne uyana ne? Bol tur aynı. Kalkın sonra ya. İyi biçmen sana araş ya. İşte mi soracağız? Yok olmaz tur bol. Ece senin uluğu iyiydi. Tura çaltıra. Son yatarsan. Baryat edir. Baryat beginç. Ol giyeceği hala. Kanka falan var. Vay efendim. Yaman kânet yani. Yeşim tutur ya da. Tuzdur orada abi yatışına ver hatta. Kalkan İyi müşteri o. Niye atacağız? Mene işe terim oku. bol ya çağdır da. Ne ben değmeler.
Ece. Ece. Ecem sana gitme. Ece gitme. Ecem sana gitme. Ece gitme. Oğlum. Kaka. Yine düş vurdun oğlum. Hava kaka. Düşümde. Ecem bana bir zatlar diye. Yöne ben düşünmedim. Yöne ben Ecem'in gülön mehrini oydum düşümde kaka. Bak oğlum. Men sana düşünýän oğlum. Seni ulu oğluna oğlum. Men sana düşünýän. Beytin Ece'nin bir imada derdim oğlum. Hani yat oğlum. Yata. Yat oğlum. Erteri ir turmalı. Tamam hayır tutur. İhtiyar! Tur! Ece ağda çıkıyor tanrı. Çalp bol, tur diýen sana. Tursana bir. Gün oğyan çayda bir yatmak bolarmy? Çalp bolsana. Musurlaram döküşdür. Bizar boldum şulardan. Kakasynyň ýydyn ýygyna, oğlunyň ýydyn ýygyna. Sana diýen çalp bol. Sana diýen ihtiyar. Yeri soraşayım öyle ki. Hadi özüm aylayan dost. Gofur. Ne mi oluyor? Begenç. Ýadadım. Gaty ýadadım. Men sen oğluna hiç il ýagdaýda yaranıp bilemok. Nämemişim meniň hakyky ejet dälmişim. Nämemişim men sen oğluna hakyky ejet ýaly ene mehrini berip bilmegenmişim. Sen oğluna yaranjak bolup men herdad etken, ona naýda herdad etken. Ýöne men şonu da näme üçin şo çaga yaranıp bilemok. Nämemiş meniň hakyky ejet dälmişim. Nämemişim meniň öz ejeti ýaly mehri berip bilemokmuşum. Men gaty ýüregime düşýär begenç. Gaty ýüregime düşýär. Ana men ona yaranjak bolýan. Men herdad etjek bolýan. Meniň gowum bolýan. Ýöne tapyp bilemok. Düşünýärmi? Bu zatlar men gaty ýüregime düşýär. Gaty erbet ýüregime düşýär. Gofur. Bir çağa ene mehrini berip bilmeýän bolsaň günäni özüňden gözle. Çağany alalasaň öýde azy berilip gider. Şo çağa ene mehrine dar. Bir çağa ene mehrini berip bilmeýän bolsaň meňe sana sözüm ýok. Melekçan men hakykyýdym bolmasa da men onu öz bagyrymdan öňe al kabul edýän. Ihtiyar canım.
Meňem oglum feňem oglum. Innem merde biderek lek sokap durmada bar yer ýal bir zat taýyndy. Tänk det rosa Juliane. Yok yok men kim sen geli. Mavi. Yok men telefonum. Bara telefonum. Mavi. Men gidiyen. Ne a? Men güç telefonu ne bara özüňde melek. Menki. Men gidiyen. Menki. Bu men o telefonum. Yok, Ne bara menki. bana ne bara şu telefon. Yok menki bu. Bu telefon men telefonum. Yok menki bu. Ver men şuna. Men telefonum Şu şu. menki. Öz telefonum. Ne bara sen o telefonum. Şu Menki. telefon menki. Menki. Men gidiyen. Menki. Menki. Men telefonum. Ba ne öz telefon ba. Me. Kıydım. Näme bolýar? Goýuňyz näme? Ha? Melekcan, kıydım näme boldy? Ha? Urdumy? Näme etdi? Telefonum benim. Telefonum meranok. Bu reklamı. Getir telefonu. Çağı bilen deň bolýarmy? Bara ne telefonu. 5 minut berayım de näme bolýar? Çağıdır da. Bu telefon bana ejem sowgat berdi. Men hiç kime de vermeýän. Çık, gözüm görmesin. Gözüm görmesin. Otur kızım. Ecem oydum sana. Sen aklıma dön. Gel Melekcan, gel gıydım. Gel Ali. Aha. Bisinle harladım gıydım. Durdum pişecek. Şimdi näme berýän gıydım? Nahar barmy? Näme alalım ona? Nahayni alali boyam öýja salali ben boynuna da kılyan alali. Bu gıydım. Häzir gidip buna öýjagy salar bolýarmy? Kaka. Bana bir küçük ağla ayal beray diýdim agolyn etmedin. Oğlum öýde saklanan diýdin. Meýle oňarda kirli pişigini öýden çykarma saklaýaňyz. Elimi tutsa da ölügenin eli, demimi tutsa da ölügenin demi, kaytalap bilmezler ecezan seni, kavam seni günhe yaşasım gelýär, batım aklım oli yatysın anha ömür zalim densiz atıp durgandan kaytarıp berayda yetemi Allah'ım kavam seni günah yaşasım gelýär atalıp megreni görsem men
birini görsem men günah sensiz yetimlemen yesir men ulla bana sen yeteň ak mına dünyam sen günah